Masada Değişli Ministerliklerin we Podokloyun dolanırış edarelerinin bir neçesinin şeýlede köpçüliklerin habar berişleri işlerinin wekilleri çağırlay. İlki bilen parlamentarilen garamagny Türkmenistanyň mejlisiniň aýra-aýra saýlaw okruglary boýunça saýlanlan deputatlarynyň ygtyýarlyklaryny ikrar etmek hakynda mejlisiň kararynyň taslamasy hödürlendi. Habar berilýär 7-nji iýulda Aşgabat şäheriniň 1-nji garaşsyzlyk, 2-nji betaraplyk we 6-njy köpetdäki saýlaw okruglary boýunça mejlisiň möhletiniň öň çykyp giden deputatlarynyň ýerine saýlaw geçirli. Möhüm jemgyýetçilik siýasat şähereti açyklyk we aýanlyk ýagdaýynda giň bäsleşik esasyny geçirli hemde hormatly prezidentimiň oňyn siýasatyny amala aşyrmak we türkmen jemgyýetiniň durmuşynyň demokratik esaslaryny berkitmek ýolyny nowatdaky ähmiýetli ädim boldy. Bu möhüm waka Türkmenistanlyň ýurdumyzyň we halkymyzyň rowşan geleceğiniň beýgidine döwlet işlerine içen gatnaşýanlygyna aýdym görkezdi. Şeýlede maslahat deputatlar tarapyndan mejlisiň düdüm bilen baglanşykly käbir gurumçylyk meselelerini seredildi. Maslahatyň gün tertibine laýyklykda deputatlaryň garamagna Bolgariýa, Çekiýa, Estoniýa, Horwatiýa, Kipr, Latviýa, Litwa, Wengriýa, Malta, Polşa, Ruminiýanyň, Sloveniýa we Slovakiýa respublikalarynyň Ýewropa Birleşigine girenligini göz öňünde tutup bir tarapdan Türkmenistan bilen we beýleki tarapdan Ýewropa Birleşiginiň we oňa agza döwletleriň arasyndaky hyzmatdaşygy, döredýän gatnaşyklar we hyzmatdaşyk hakyndaky ilalaşyga tesbirnamany tasdiklamak hakynda Türkmenistanyň kanunynyň taslamasy hödürlendi. 1999-njy ýylyň 1-nji oktýabryna kabul edilen Atom Energiýasy boýunça halkara agentliginiň tertipnamasynyň 6-njy maddasyna üýtgetmäni tasdiklamak hakynda Türkmenistanyň kanunynyň taslamasyna deputatlaryň garamagy maslahatyň gün tertibiniň esasy meseleleriniň biri boldy. Onu agentligiň maksadynyň bütün dünýäde parahatçylygy öpçün etmek, saglyk we awadançylygy potulundurmak üçin atom energiýasyny has tiýip hemde giňden ulanylmagy bolup durýanlygy görkezilýär. Deputatlar şeýlede ýabyny ösümlik we haýwanat dünýäsiniň ýitip gitmek hupy asynaky görnüşleriniň halkara sowdasy hakynda konwensiýasyna goşulmak hakynda kanunyň taslamasyna ara alyp maslahatlaşdylar. 1994-nji ýylyň 9-njy sentýabryndaky Ewraziýa patent konwensiýasyna değişli senagat nusgalaryny goramak hakynda tesbirnama goşulmak hakynda Türkmenistanyň kanunynyň taslamasyna garaman barşyndaky çykyşlarda bu tesbirnama gatnaşy döwletleriň senagat eýetçiligine Ewraziýa ulgamyny giňeltmek zerurlygyna üns çekilip, alalaşýan döwletleriň içerke bazarlaryny ösdürmek maksat edilýänligi bellenildi. Adalatçylyk hakynda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda adalatçynyň her ýylda Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň öňünde maglumat bilen çykyş etmegi göz öňünde tutulýar. Şunuň bilen baglyqda parlamentariýetler Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň adalatçynyň çykyşyny dinlediler. Soňra Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna goşmaçylar we üýtgetmeler giýermek hakynda kanunyň taslamasyna garaldy. Bu kanun arkaly Türkmenistanyň zähmet kodeksini, Türkmenistanyň adwokatura we adwokatlyk işi hakynda we raýat ýagdaýynyň namalary hakynda Türkmenistanyň kanunlaryny döwrüň talaplaryna laýyklykda kämilleşdirmek göz öňünde tutulýar. Mundan başga da Milli Parlamentiň deputatlary Türkmenistanyň budjet kodeksini tasdiklamak we güýje giýermek hakynda, Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeler giýermek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň taslamasyna ara alyp maslahatlaşdylar. Bu kanun Türkmenistanyň budjet ulgamyny guramak hemde dolandyrmak umumy ýörelgelerini hemde ýurdumyzda budjet ýeşiniň we budjet gatnaşyklaryň esasyny kesgitleýär. Türkmenistanyň ilaty durmuş taýdan goramak hakynda kodeksine üýtgetmek giýermek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň taslamasyna garaldy. Bu kanun Türkmenistanyň ilatyny durmuş taýdan goramak, hukuk guramaçylyk we ykdysady esaslaryny kesgitleýär. Şeýlede Türkmenistanyň sanitariýa kodeksini üýtgetmeler giýermek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň taslamasy ara alyp maslahatlaşyldy. Beden teri we sport hakynda Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeler we goşmaçy giýermek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň taslamasyna garamak barşynda bu hukuk namasynyň beden terbiýanyň we sportyň mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmagy, Türkmenistanyň raýatlarynyň beden teri we sport bilen ýetigiderli meşgullanmagy bolan isleglerini kanagatlandyrmagy, şeýlede olaryň saglygynyň berkidilmegine gönüp türlenligi bellenildi. Şeýlede maslahaty döwlet alma tekniki siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeler giýermek hakynda hemde alma edareler hakynda Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmek giýermek hakynda Türkmenistanyň kanunlarynyň taslamalaryna garaldy. Çykyşlardan ygtyşýaly alma tekniki siýasat Türkmenistanyň durmuş ykdysady strategiýasynyň düzüm bölegi bolmak bilen bu siýasatyň maksatlaryny amala aşyrmak ugurlaryny, şeýlede döwlet häkimiýeti edaralarynyň alym we teknika ulgamyny ygtyýarlyklaryny kesgitleýär. Sportda dopingga garşy görüşmek hakynda Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeler giýermek hakynda kanunyň taslamasy boýunça gyzyklanma bildirilip pikirleşmeler boldy. Sportyň we köpçüliklerin beden terbiýet sagaldaş hereketiniň ösürmegi, Türkmen halkynyň milli lideri halk maslahatynyň başygy, gahrman arkadamyzyň başyny başlan we häzirki wagtda
Hormatly prezidentimiň başçylygynda üstünlikle amal aşyrýan döwlet siýasatynyň böküm ugurlarynyň biri bolup durýar. Gahrman arkadagymyzyň we arkadaly gahrman serdarmyzyň görüldüsine eýerip, ýurdumyzda sagdyn durmuş ýörelgeleri giňden wagz edilýär. Her bir raýatyňa beden we ruhy taýdan kämilleşmek üçin ähli şertler töredilýär. Meclis şeýlede tokumçylyk hakyny Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaçylar girdmek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň taslamasy aranyp maslahatlaşyldy. Bu kanun ösümliklerin tokumlaryny öndürmek, taýýarlamak, gaýtadan işlemek, saklamak, ýerlemek, daşamak we ulanmak boýunça işleň tokumçylyk işini guramak, şeýlede Türkmenistanyň tokumçylyk ulgamynda döwlet gözegçiligini amala aşyrmak hukuk esasyny kesgitleýär. Bu kanunçylyk namadan Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda kämilleşdirilýän we berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek belli maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmäge, şeýlede ugurdaş ulgamlaryň işini kämilleşdirmek üçin hukuk mümkinçiliklerini giňeltmäge gönükdirilýändigini ýaly. Mundan başga da bir neçe beýlik meseleler aranyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň meclisiniň 7-nji çağırylşynyň nowbatdaky maksadynyň garamagyny götürilýän kanun taslamalary bir agzdan maqullanyp we kabul edildi. Maslahatyň ahyrynda deputatlar kabul edilen kanunlaryň Türkmenistanyň hereket edýän kanunçylyk ulgamynyň üstüni ýetirip hormatly prezidentimiň başçylygynda ýurdumyzyň dürli ulgamlarda okunly ösüşine gönükdirilen giňgeremli durmuş ykdysady we demokratik özgörtmeleň mundan beýlekde üstünlikle amala aşyrmak üçin oňy şertleri öpçün etjekdigine ynanmalardylar.